Salam ehwanda onlar edildiler. Etip gelýän täze ýylyňyz düşümli we gutly bolsun. 2022-nji ýylda hemmemiziň öz watanymyzda toý taşakly gatnaşyp gowur durmuşa bütün nesilleri eşiretli durmuşa ýetirjek şolong azatlygyny, erkinligini, eşiretli durmuşyny kepillik astyna aljak erkin ýurdy, ösen döwleti, jemgyýeti döretmek 2022-nji ýylda hemmemize nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly we düşümli bolsun. Türkmenim kanalynyň täze ýyl gepleşigine täsin size sowgatlar bar. Aýdym taýly şeýlede türlü täsin çykyşlar bilen nesip bolsun size gowy bir täze ýyl gepleşigi taýýarladyk. Gowy pursatlary biziň bilen bile paýlaşmaňyza nesip bolsa biz uly goşar. Türkiýe wagty bilen saat 10-ny, Türkmenistan wagty bilen saat 12 bolýar. Şoň üçin biz eger mümkin bolsa 10-dan öň bir 5 öň başlajak bolýar. Sebäbi güni efir masalynda Türkmenistan täze ýyla güni efirde Türkmenim kanalyna Türkmenistandan teredýän tomaşaçylarymyz biziň bilen bile täze ýyla giýirsin diýip şeýle haýyş etdiler şu wagt. Şoň üçin nesip bolsa biz şol haýyşy nazarda tutup 5 öňünden gün ýalymyza başlap biziň bilen gowy duýgulary, arzulary paýlaşmak isleýän, Türkmenistana ýetirmek isleýän doganlarymyz biziň güni ýalymyzdaky täze ýyl bayramçylyk gepleşigini duşundan geçirmesin. Men şol gepleşigiň aşagyna efire girip bolýan çelgini, sylkany, linki goýdum. Awa ahlak, edep, terbiýe kadrlary çäginde her kim gün efire goşulyp watanymyz, halkymyz üçin täze ýyl arzularyny paýlaşyp biler. Onda täze ýyl gepleşigimizde çenni görüşýänçe hoşçaşamak. Täze ýyl gepleşiginde görüşelim.